Muqam dolar yüreği, o vaadlar sağlaşanına, şaatlık iner kurunu, o vaadlar sağlaşanına, sağda var bir de vaadi, pederlerin kuvvatı, vasıplanar yurt şöhratı, o vaadlar sağlaşanına, zer kadırın zerger biler, sahna için bağışı gelir, arka dağlı il bilen, o vaadlar sağlaşanına. Assalamu alaykum, hormatly tomaşaçylar, kadyrly aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o waadlarymyzy, akballarymyzy sağlaşdyran türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasynda duran, bize sunwatda medeniýetde halipa bolup duran gahrman arkadamyza ak ýüregimizden alkyş aýdýar. Edid arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň dünýä nusguluk, dünýä görülülük alyp barýan beýgi işleri elmydama uly rowaşlyklary wetsensin. Gahrman arkadagy watanyny Türkmenistan parahatçylyk we ynançmaň watanyny bilen ajaýyp bilmezde bagtyar türkmen halkymyzy gowy günler, toýly günler ýar bolsun. Ine mehribany ilişler, hormatly tomaşaçylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle-de edid arkadamyzyň saýasynda Aziýanyň merjeni, watanymyzyň ýüregi, aşyklar şäheri, Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Din Çalyş Merkezi bilen bilelikde taýýarlap, her hepdäniň ýegişenme güni size hödürleýän o waadlar faýdaşanatly ýetleşigimiziň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehribany ilişler, hormatly tomaşaçylar, hemişekler ýaly o waadlar faýdaşanatly ýetleşigimiziň bugünkü sanynyň üstü bilen hem diýarymyzda tanalýan ýaş zehini aýdymçylarymyzyň bir ýeriniň ýerine ýetirmegini, mylaýym aýdymlara, söýüg aýdymlara, bir näçe aýdymlara o waadlar faýdaşanatly ýetleşigimiziň bugünkü sanynyň üstü bilen din salmaga size mümkinçilik döredir. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen we tele ýaýlymyna o waadlar faýdaşanatly gepleşigimizde tomaş etmekliginde dowam edin. Gepleşigimizde siz üçin ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip berjek aýdymçymyzy siz bilen tanış edip sahnamyzy çağırmadan öňürtü studiýamyzda nesadyna ýigitlerimiz, sadyna dostlarymyz bar. Olar bilen näder size gepleşigimiziň başynda tanış etmek isleýän Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr wätleşiginiň ýeňijisi Gahrman arkadamyzyň şafir paýynyň eýesi biziň meşhur sadyna dostlarymyzyň biri Atajan Eýubow, şeýle-de gitara sadygralyny, zehini sadyna dostlarymyzyň biri Bayram Jumaýew dep gaqularyny Atajany kömek berjek ýaş zehini sadynalarymyzyň biri Hoja Muhammed Oradow, şeýle-de klaýyş sadygralaryny Türkiş tarih, şeýle-de Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talyby zehini sadyna Guwanç Anna Bayramow, klarnet sadygralaryny da bugün zehini sadynalarymyzyň biri Babajan Anna Ýarow gepleşigimizde ýigitler, dostlar, biz siz gepleşigimizde hoş gördük diýär. Nenäme mehribany ilişler, hormatly tomaşaçylar, o waadlar sağlaşandatly gepleşigimizden bugünkü sanyny sadyny dostlarymyzyň ýerine ýetirjek owodun saadlary bilen o waad saadlaşyp siz üçin bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip berjek zehini aýdymçymyz Kemal Annaverdifi biz sahnamyza çağırýar. Kemal gelip bilersiň. Mehribany ilişler, hormatly tomaşaçylar, biz gepleşigimize dowam edýäs. Bugün awgust aýynyň 29-y hemişekler ýaly Türkmen we tele ýaýlymyna taýýarlanýan size hödürlenýän o waadlar sağlaşanatly gepleşigimiziň üstü bilen bugün biz siz bilen ýaýlym arkaly diýdarlaşýar. Ýa-ni gepleşigimiziň başynda da berledik. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny zehini aýdymçymyz Kemal Annaverdiýew bir näçe söýüg aýdymlary, mylaýym aýdymlary, halipalarymyzyň dörejiliginiň bize miras galan bir näçe aýdymlary gepleşigimizde gatnaşýan sadynalar toparmyzyň ýerine ýetirjek owodun saadlary bilen o waad saadlaşyp gepleşigimizde bugünkü sanyny bilen size ýetirer. Şoň üçin Türkmen we tele ýaýlymyna o waadlar saadlaşanatly gepleşigimizde tomaş etmekliginde dowam edin. Biz bolsa Kemala ýene bir ýola hoş geldiňiz diýär. Sag bol Begmurat, ýani özüňizden bellädiňiz şu dinleýijilerimizde bir ýakymly hem bir mylaýym aýdymlar bilen lezzet bermäne geldik. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikler edýän, üçin Gahrman arkadamyda, Halip arkadamyda köp sag bolsun aýdýan, Gahrman arkadamynyň jany sag bolsun tutýan tüm işleri elmydama rawaj alsyn. Köp sag bol Kemal, arzuwlaryň hasyl bolsun. Gepleşiň dowamyny siz bilen gazakly söhbet eder. Bir näçe halipalarymyzyň dörejiligini getiren ajaýyp aýdymlaryňyzy dinleýijilere ýetirer. Ýöne aýdymlara geçmäkä bir sowal bilen size ýüzleneýin. Kadim döwürlerde halipalarymyz öz şägirdlerini, pata berenlerini, öz şägirdlerine näme wesiýet edipdirler, nämeler öwredipdirler? Halipalarymyz şägirdlerini keň zat öwredipdirler.
adam kärçilik babatda menmenlik etmeligi, kişiň göwnüne degmeligi, yaramaz hereket etmeligi, kişini kemsitmeligi, sylaşykly, sypaý, sabrly bolmaklygy, insaplyk babatda da kanagatly bolmaklygy, öz hünärine ýokary baha bermeligi, her bir iş oýlanşyk etmekligi, kişiniň gepine gitmeligi, bula hormat goýmaklygy, kişini sylamaklygy, kärdeşlerine hormat goýmaklygy, gereklenmeýän ýerine hünär görkezmäge gyssanmalyligi, beren sözüňde tapylmaklygy, adamlaryň bähwidini köýdürmeligi sargy edipdirler. Düşnükli. Ýene bir sowal. Şu sowalam jogaplanyrsaňyz gepleşigime siziň ýerine ýetirmeňizde söýüp aýdymlar bilen dowam ederiz. Gowy aýdymçy bolmak üçin hökman bilen ses gerekmi? Ýa mulaýym aýdymlar bilen dinleýijilerin söýgüsini gazanyp olary aýdymlar bilen lezzetlendirip bolarmy? Elbetde Beýmurad şeýle aýdymçylar bolupdyr. Olaryň bilen sesi bolmady, özlerinden aýdymlaryny mulaýym, mahmal owaz bilen ýerine ýetirip dinleýijileriň kalbyna siňdirmegi başarypdyrlar. Ene şu misallarda görüşimiz ýaly gowy aýdymçy bolmak üçin bilen ses esas zat däl, esas zat öz aýdymlaryny ýürekden ýerine ýetirmegi başarmakdyr. Düşnükli. Onda häzirem dinleýijilere ýürekden, owadan owazyňyz bilen bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip dinleýijilere lezzet bereli. Häzir sahnamda şahryýat, mehribanlylaşlar, hormatly juşlar. Sizem Kemal Anaverdiýewiň ýerine ýetirmegine owadan söýüp aýdymlara diň salyň, diň salyň, lezzet alyň. Duşar, hiç kim bizi doymasın, birine baksın gönlüm doymasın. Ağlayanı, söyleyen kalbim neylesin, ornaşanır yüreğine tintetin. Başka gayri yüreğine de saylasın, mecnun olup söydüm seni söyle. Başka gayri yüreğine de saylasın, mecnun olup söydüm seni söyle. Günde vaktim sana ya, senden kesmin kalaya, finaya yan, toy tutali ya. Günde vaktim sana ya, senden kesmin kalaya, finaya yan, toy tutali ya. Bağışıyla nedim bana nedlecek, yoksa çıkarır bu tendin şirin san. Bağışıyla nedim bana nedlecek, yoksa çıkarır bu tendin şirin san. Rekmeyle söylenir delezan, mecnun olup söyledim seni söyledim. Rekmeyle söylenirdim ağzan, mecnun olup söyledim seni söyledim. Günde vaktim sana yan, senden kesmin kanayan, finaya yan, toy tutali ya. Günde vaktim sana
toy tutar Mehriban ýylaşlar, hormatly müşaşlar we wagtlar taýdaşan atly etmişimiz dowam edýäs. Kemal, size sowal bilen ýüzlenmek isleýän, ustatlaryň öz şagirdlerine bildiren esasy talaplary haýsylar bolupdyr? Halipalar, ustatlar öz şagirdlerinden esasy arasy pek ahlakly bolmaklygy, batyrgaýlygy hemde töwekkülligi talap edipdirler. Şeýdip olary durmuş gazanyny gaýnamany uýgunlaşdyrypdyrlar. Düşnükli. Ne Kemal şu wagt ýa gepleşmeden başynda da şu wagtda bir ustatlarymyzyň, halipalarymyzyň bize wesiýetleri, öwreden ünnen galyk häsiýetleri hakynda söhbet edip gelýär. Ne ýylaşlarymyz üçin siziň halipalaryňyz hakynda bilmekli has gyzyklylar. Biziň ustat halipalarymyzyň biri Türkmenistanyň halk artisti Töre Anverdiýew siziň agyňyz diýip eşitdi. Ilkinci halipaňyz Töre agamy? Hawa Begmurat, men kiçilikden ýa 6 ýaşymdan dutar saz rolyny erkedip dutar saz rolyny çalmakly. Hawa kiçilikden kakam ilkinji dutaryň kakuwlaryny, dutar saz rolyny, dutar senedini erketmegi öwreden kakamyz Hoca Muhammed Anverdiýew kakam dutar saz rolyny kän tapaklar geçip kän zat öwretdi ýöne Türkmenistanyň halk artistine Töre Anverdiýew diýdiňiz özüňiz men Töre kaka diýen Töre kakamdan men kän sunwatda şu wagt artistlik hökman gerek sunwatyň içinde Töre kakamdan kän men artistlik uğruna kän zat öwretdi Töre kakam men şoň halipam kakam bilen Töre kakam öwretdi. Dutar saz rolyny çalýady. Has ýöne şu Töre agamyň ýanyna men kän zat öwrendim, kän kämilleşdim, şondan köp zat öwrendim. Düşnükli. Gepleşigimizi şu ýerde söhbetimizi jemläp aýdym bilen dowam edelimi? Halipalary ýatladyk. Mehriban ýylaşlar, hormatly müşaşlar, diňläň, diýin salam, lezzet alın. Belalar gayvallı yüreğime Derya kimin tolkun atyan tüyüme Ne belalar gayvallı yüreğime Şonça yaşan kül olluğuydu ömrüme Menden başka ýödü ýarly bolumda Ece can şonu görmedim geçmeýänim Mecnun bolup dowlanmagy tutulýar dilim Ece can şonu görmedim geçmeýänim Mecnun bolup dowlanmagy tutulýar dilim Gayrama atıp yüreği yanlar yar Söýüneme meni beýle köýdürýär Gayrama atıp yüreği yanlar yar Şonça ýaşan kül bolmagy ömrüme Menden başka ýödü ýarly bolumda Ece can şonu görmedim geçmeýänim Mecnun bolup dowlanmagy tutulýar dilim Ece can şonu görmedim geçmeýänim Mecnun bolup dowlanmagy tutulýar dilim Maralım min maralım Gel yanıma maralım Gelme dedi oturma Men yanına
bararın maralım minzer gülü figan edeli bile şanıma gazal yazsam yine minzer dil bile maralım minzer gülü figan edeli bile şanıma gazal yazsam yine minzer dil bile maralım gel yanıma maralım gelmedi diye oturma men yanıma parar o maralım gel yanıma söylenim gelmedi diye oturma men yanıma vararım yadigar yüzüm sana beslet maralım toya geliyen bedenim kollarımda biledik bersem yadigar yüzüm sana beslet maralım maralım gel yanıma maralım gelmedi diye oturma men yanıma parar ey maralım gel yanıma söylenim gelmedi diye oturma men yanıma vararım utanıp kıyamam aşık olanı yakıp boynuma monzuk takıp boyma derdim ararım utanıp kıyamam aşık olanı yakıp boynuma monzuk takıp boyma derdim ararım maralım gel yanıma maralım gelmedi diye oturma men yanıma parar vah maralım gel yanıma söylenim gelmedi diye oturma men yanıma vararım Mehriban ýa-da hormatly tamaşaçylar, biz o wagtlar saatlaşan gepleşigimize dowam edýäs. Kemal ýanky ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin, söýüp aýdymlaryň üçin hoşarlygymyzy bildirýäs. Gepleşigimizi söhbetdeşik arkaly dowam edeli. Size de şu sowal bilen ýüzlenmek isleýän, insana her bir işte tutan ýerli bolmakly gerekmi? Näme pikir edýär? Tutan yerlik diýmeklik öňden çykýan kynçylyklar sebäpli maksatymdan dänmelikdir. Şoň üçin hem ähli işte tutan yerli bolmaly. Maksady okkunly hereket etmeli. Ana şonu öz maksadyna ýetip bolýar diýip pikir edýän mene. Teşekkürler. Ýene bir sowal. Bir adam sana kemlik etse, oňa näme jogap bererdin? Ýagşylyk ederdim. Eger ol maňa ýene kemlik etse, ýene ýagşylyk ederdim. Sebäbi ynjatsaň hem ynjatma diýen parasatly jümle bar. Esasat meselelerini çözmek üçin gahar goşmaly. Geçirimli bolmaly, ýene bir gezek geçirimli bolmaly. Dünýäde iň baý adam kim diýip hasap edýäňiz? Men pikirimçe durmuşda iň baý adam kanagatly adam. Çünki kanagatly adamlar mydama öz arskaly bilen oňa edýärler. Şoň üçin hem olaryň göwüni mydama baý bolýar. Insana berilen iň gowy nygmatlar haýtylar diýip pikir edýäňiz? Ol köňül hoşlukdyr, şähde açyklıkdyr, ruh belentlikdir. Ruh belent, şähde açyk bolsaň mydama işiňe murna bolýar. İşlemet uğruna olup dursun, gepleşigimizi sizin yerine getirmeňize aýdymlar bilen dowam edelmi? Mehriban ýa-da hormatly tamaşaçylar, gelin Kemal ana berdiýiň yerine getirmegine ajaýyp aýdymlara diň salalyň, soňra gepleşigimizi köne sözler sahypamyzda Kemala hödürlejek bir näçe sowallarymyz bilen dowam ederiz. Türkmen owadyna owadlar saatlaşan gepleşigimize tomaş edin. Bal ter solmy
Maňa berilen ey söýgülim jogap ber, yüzün öňürem. Inni meni gynama, gynama, yalvar ýa-saňa inni kendi ýaşasam gumanam. Barıň aýdym gara gözüni soýara, çöl ýerlerde gallym ýeke diwana. Barıň aýdym gara gözüni soýara diwana. Kara taşlarını alsadım ele, duyuymu duyuymu karsadım yine. İnni meni kaynama, kaynama, yalvar ýa-saňa inni kendi ýaşasam gumanam. Barıň aýdym gara gözüni soýara, çöl ýerlerde gallym ýeke diwana. Barıň aýdym gara gözüni soýara diwana. Yine yürek kısyan, yokturmuşun çareti. Yüreğimde kan kara, könek bal yaratı. Aklamağa ağır diye, tünyer tüyün çaratı. Asmana aylanım yıllar bilen, derdimi gizledim geceler bilen. Göwnüme sen yine dolanjak yani, inni maňa gaýdyp düşmeýär. Yine yürek kısyan, yokturmuşun çareti. Yüreğimde kan kara, könek bal yaratı. Aklamağa ağır diye, tünyer tüyün çaratı. Yine yürek kısyan, yokturmuşun çareti. Yüreğimde kan kara, könek bal yaratı. Aklamağa ağır diye, tünyer tüyün çaratı. Gözlerim kalıptır taşta, süýgüýmiz
ağladı Garip olup yaşta Kıynını düşünyen sana durmuştu İnni bana Kaydıp düşmüyor Yine yürek kıtya Yok durmuşum çereti Yüreğimde kan kara Könük bal yaradı Aklıma ağır dünya Dünyar teyvin çaratı Yine yürek kıtya Yok durmuşum çereti Yüreğimde kan kara Könük bal yaradı Aklıma ağır dünya Dünyar teyvin çaratı Yine yürek kıtyar Yok durmuşum çereti Yüreğimde kan kara Könük bal yaradı Aklıma ağır dünya Dünyar teyvin çaratı Yine Mehriban ileşler, hormatly mujyslar, owadlar saatlaşyň atlyplaşymyz dowam edýär. Sene könesler atly sahypamyzda dörejlik toparmadan bir näçe taýýarlan ata-babalarymyzdan bize miras alan gadymy türkmen sözlerimizden käbirleriniň manyny nädir özüme şeýlede bize şurda tutamaja oturan ileşlerimiz bilen bilelikde düşünür. Ýöne sowallaň dogry jogabyny tapmak elbetde gepleşmeden mihmany aýdymçy dostumyz Kemalyň paýyna düşýär. Şoň üçin Kemal ädir biz size sowal hödürler 4 tane jogap bilen şol 4 jogabyň içinde de bir dogry jogap bar. Siz şol dogry jogaby tapmaga tynanşarsyňyz. Dogry jogap tapmaklyk kynçylyk döretse bizden başardığımızdan işaret ederiz, kömek ederiz. Muman bugün bir näçe gadymy türkmen sözlerimizden manysyna çuň düşünür. Onda ilkinji sowaly size ýetirmek isleýän ilkinji sowalym imtihan sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar bilen tanış edýin. Sina barlyk, sila gadyr, soraw sowal, mulaýymlyk. Şahir Allahuly Allahynyň goşgularyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Maslahat berdiýseň imtihan edip goýar seniň derde seriň kän edip diýär. Şu imtihan sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar bilen tanış etdim. Maslahat berdiýseň imtihan edip goýar seniň derde seriň kän edip diýär. Syna barlaw bolan. Şo jogaby ýakyn görýän. O imtihan bolanna sebäbi. Çaklaýan ha? O saklayan edil dola bilemem. Synamak üçin, barlamak üçin maslahat soraýar diýär. Araşdyrar diýär-de, ýa-da goşgudy da şoň alakara many berýär. Onu birinji jogaby saýlajak. Onu siziň saýlan birinji jogabyňyz köne sözler atly sahypamyzda ilkinji ýeňlişi däli dogry jogap tapmaklyga getirdi. Elbetde imtihan sözi syna barlyk diýen manyny aňlady. Berekella. Inniki hödürlejek sowallarymyzdan şular ýaly ýeňillik bilen bilmekligini arzulap, inniki sowal size hödürleýäs. Inniki sowalym akybet sözi näme manyny aňladýar? Ussa şahirlerimizden bir bolan şeýdaýynyň goşgularyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Akybet hicran oduny barçanyň bagry kebap diýär şahir. Şu setirde akybet sözüne gabat gelmek bolýar. Jogaplar bilen tanış edýin. Ahyr, soň, ýyz netije, ot, şowsuzluk, uzak ýol. Akybet hicran oduny barçanyň bagry kebap diýär. Täzeden gaýtarap ber. Akybet hicran oduny barçanyň bagry kebap diýär. Akybet hicran oduny barçanyň bagry kebap. Ot. O sözi gelýär ha. Goşgudyr. No, o. Şowsuzluk. Şonda galjak. Şonu galýan. Şonda galýanmy?
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Kemal ikinji beren sowalmyda akıbet sözü näme many aňladýar diýen sowalmyda şowsuzluk diýip dogry jogap berip bilmedi. Dogry jogap ahyr soň iýit netije diýen manyny aňladýar. Diýany ýok. Ne akıbet sözüniň näme many aňladýanyny düşündik. Köýne sözler atly sahypamyzda inniki berjek sowalmy türkmen halk nakyllaryndan alyp soý sözü näme manyny aňladýar. Soý. Her kimin öz öýü öz soýu diýer. Nakyl bar. Her kimin öz öýü öz soýu. Soý sözü näme manyny aňladýar? Jogaplar bilen tanış edeýin. Maşgala, dogan arnaş, atyl, özün, ugur, tire, perden zürýär. Her kimin öz öýü öz soýu. Soý sözü näme manyny aňladýar? Hemmetem ýakynrak. Ha, o hemmetem ýakyn. Jogaplar ýöne içinde biri has dogry jogap. Maşgala da bolup biler o ýani. Asyl özün uğur tire diýen şolan gabat diýerler. Ha. Haýsam mana birini saýlamaly bolýan. Iki jogap saýlamaga mümkin Kim çöp. saýlasak bu? Bolana. Maşgala diýär. Şonda galajak. Ana hem şu asyl özün uğur tire diýen jogap saýlama. Gabat diýerler. Son ýaýyndan asyl özün uğur tire. Mümkin maşgala bolsa ne? Sebäbi maşgala eder oň özüne has bolay nemes bar eken goşguň. Her kimin öz öýü öz soýu. Jogabyňam asyl özün ugur tire diýen manyny aňladýar diýip şo jogapda da galýasmy? Ha. Onda siziň saýlan bu gezekki jogabyňyz da dogry. Elbetde soý sözi asyl özün ugur tire diýen manyny aňladýar. Indiki sowalmyda geçeli, indiki sowalmyda endişe sözü näme manyny aňladýar? Nutqaw şahyrmyz. Akyllar şahyrmyz magtumulat tamydan goşgularyna şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Endişeli iş bitirmez, meýdanyna däl bolmasa diýer. Endişeli iş bitirmez, meýdanyna däl bolmasa. Endişe sözü näme manyny aňladýar? Jogaplar bilen tanış edeýin. Begenç şatlyk, gaýgy alada üncü, iş pişe, gujur gaýrat. Näme bitirmez, iş bitirmez. Endişeli iş bitirmez, meýdanyna däl bolmasa diýer. Gaýgy alada üňjüladan iş bitirip bilmekler ýani. Şo bir işiň başyna baranda gaýgy aladasy şol işden sowgadyr diýip şo jogabym saýlaýanmy? Şoň saýlaýanlar şoň. Edip dinläp görmek ýa-da Gabat gelen sözüň däl. gabat diýermek ýöne şol şonu aňladýam gaýdan menen. Siziň saýlan jogabyňyz dogry Kemal. Hakykatdan hem endişe sözü gaýgy alada üncü diýen manyny aňladýar. Inni ahyrky sowalymyzy size hödürlemekçi hediýe sözü näme manyny aňladýar? Hediýe sözüne durmuşda da gabat gelinýän söz. Ha. Şeýledem. Şahyrmyz talibiniň goşgularyna şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Bu janym nagyt getirdim saňa hediýe bermäge diýer. Bu janym nagyt getirdim saňa hediýe bermäge jogaplar gurban pida, manasip, makbul, sowgat peşkeş. Aňsatçy. Ha. Bu sebäpden gabat diýer, mana bilýärmi? Haýsy? Sowgat peşkeş bolmaly. Gurban pida dem. Ay olan bolup bilemem sowgat. Sowgat et- goşguda ne uzan Sowgat sana sowgat hediýe getirdim. etmäge. Ha, hediýe. Saňa hediýem bar diýer. Ha, o Hediýe sözü näme manyny aňladýar? sowgat peşkeş diýip. Ine mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Kemal anyny berdi. Hediýe sözü näme many aňladýar diýen sowalmyda elbetde sedem gollantyňyz sowgat peşkeş diýen manyny aňladýar. Biz berekella diýäs, ine dörejlik toparmadan size taýýarlan bir näçe gadymy türkmen sözlerimiň bir näçesine bugün manalaryny dogry düşünüp, soňat ýoluny üstünli gardylap, siziň ýerine ýetirmeňizde gepleşmede aýdymlar bilen dowam edelim. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, sizem diňläň, biňji alyň, lezzet alyň. Kol köçede bir gyz gördüm, kana gelýär tülmüre, kana gelýär tülmüre. Gül ýakaty biledigi, ýalpylap dur ýallara, ýalpylap dur ýallara. Aýgy sonu, bira dur sonu,
şemşada şayat bolsana aygıtsana baradur-kana öz oram şemşada şayat bolsana Senin soran beni taşlap gitti yürek yarana gitti yürek yarana aygıtsana baradur-kana öz soram şemşada şayat bolsana aygıtsana baradur-kana öz soram şemşada şayat bolsana Taranamam sormadın aygıtsana baradur-kana öz oram şemşada şayat bolsana aygıtsana baradur-kana öz oram şemşada şayat bolsana öz oram şemşada şayat bolsana öz oram şemşada şayat bolsana Yaşlığımdan tüydüm seni, seni gönlüm kandırdım. Ey ödül kıymin hilayin, yüreğimi yandırdım. Yaşlıktan tüydüm seni, seni gönlüm kandırdım. Ey ödül kıymin hilayin, yüreğimi yandırdım. Yüreğimi yandırdım. Seni gönlüm kandırdım. Seni gönlüm kandırdım. Yandırdım maya ödül. Yüreğimi yandırdım. Seni gönlüm kandırdım. Seni gönlüm kandırdım. Yandırdım maya ödül. Hani lelem onu gönlüm, bana kara yandırdım. Tüyen diyen şol tüylerim, yalan eken tüyülüp gel. Hani lelem onu gönlüm, bana kara yandırdım. Tüyen diyen şol tüylerim, yalan eken tüyülüp gel. Armanım hiç vakit görmenim, önelinden tuver
kaldırdım. Seni gönlüm kaldırdım. Seni gönlüm kaldırdım. Yanardın maya ödün. Yüreğimi aldırdım. Seni gönlüm kaldırdım. Seni gönlüm kaldırdım. Yanardın maya ödün. Hanelem onu tüylerim. Bana kara yardırırım. Tüyendiğim şol tüylerim. Yalan ekin tüyülüm tek. Hanelem onu tüylerim. Bana kara yardırırım. Tüyendiğim şol tüylerim. Yalan ekin tüyülüm tek. Ene mehriban ileşler hormatly müşahiçler, bugün owalar saýlaşan ýetmişimizde size ýetiren aýdymlarymyz, gyzykly söhbetlerimiz şular. Biz sadanly dostlarymyzy şeýlede gepleşmeden myhmany zehinde aýdymçy Kemal Ana berdi we ýerine ýetirip beren owadan söýüp aýdymlar üçin sag bolsun aýdýas Kemal. Sunwatda ulysynlyklar hemraň bolsun, her birimize gahrman arkadamyzyň anamyny ödemek, mehriban arkadamyzyň bize bildirýän uly anamlary bar da, şol anamlar ödülip dursun, gahrman arkadamyzy wasp edýän aýdymlary döredip, şular ýary bir halkymyzyň isleýän gyzykly gepleşiklerini taýýarlap geljekde de bir gahrman arkadamyza halkymyza ak ýürekden hyzmat etmek her birimize meser etsin, maşalaň abad bolsun, hemişe türkmen toýlaryny owadan owadyňyz bilen iýleşlerimize aýdymlaryňyz bilen lezzet bermek meser etsin. Sağ olun. Men ýene bir ýola gahrman arkadamyza bize halal ýaşamagy, halal işlemäge, aýdym döretmäge, döretip berýän mümkinçiligi üçin gahrman arkadamyza, halip arkadamyza köp sag bolsun maýdan arkadamynyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rawaşlyklara betlensin. Köp sag bol Kemal arzuwlaryň hasyl bolsun. Gepleşigimiziň ahyry mehriban arkadamyzyň beýik işlerini wasp edýän ýurdumyzyň atgudalygyny wasp edýän owadan aýdym bilen jemlenýän, getiren aýdymlaryň içinde şeýle aýdym bar eken, mümkin bolsa şol aýdym bilen gepleşe jemläýilmi? Bizem pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasynda duran, bize halipa bolup duran, ustad bolup duran, edýär arkadamyza ýene bir ýola ak ýüregimizden alkyş aýdýar. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, edýär arkadamyzyň dünýäni sol alyp barýan beýik işler elmedama uly rawaşlyklara betlensin. Arkadaşly watanyny, Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watanyny bilen ajaýyp bilimde türkmen halkymyza deňe gowy günlerden, saglykly günden toýdan ýetirsin. Ne mehriban ileşler hormatly müşahiçler, şeýle ýaşy arzuwlar bilen bizader Kemal Ana berdi fiň ýerine ýetirmegini bu ýetonçly joşuny aýdym bilen gepleşigimiziň bu nuksany jemlär, söýene biz siz bilen uzak wagtlyk sagollaşamyzy nisip bolsa ýene de alajak bar hepden ýegişenme uny gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyna taýýarlan size hödürlenýän owalar sadaşan gepleşigimiziň täze sanyna ýaýlym arkaly liderlaşýança boş wagtyňyz. Öňe gitsek berip egini Türkmen bir halkdygydyr arkada. Yaşlar dutar gyza galsa elini Guran döwrüň halkdygydyr arkada. Pikir etsek taryp süýjüdür hakdy. Keşiňizde alkyş gaýnar gursokdy. Yaşanan yaşaljak ähli pursatlyň siziň bilen bagdygydyr arkada. Aýtmak müşgül tarypyňyz söz bilen, görmek cennet bu zamany göz bilen. Türkmen halky bugün diňe siz bilen dünýäniň iň bagdlysydyr arkada.
Güller atşan arkadan vatandan, bahtiyar avadan iller oğudun. Bahtiyarlık dövri bakı bakarda, bina amarattan yollar oğudun. Güller atşan arkadan vatandan, bahtiyar avadan iller oğudun. Bahtiyarlık dövri bakı bakarda, bina amaratlan yollar oğudun. Gansızlık bakı bir kararlığımı, bir taraf vatanım bahtiyarlığımı. Ömrümü de kolpun arkadağımı, toy bayramla aynı günler oğudun. Gansızlık bakı bir kararlığımı, bir taraf vatanım bahtiyarlığımı. Ömrümü de kolpun arkadağımı, toy bayramla aynı günler oğudun. Oğudun diyarım bahtın mekanı, yanlanıp dur güllüyüşün mukami. Dünya dolup vatan şöhrat şanı, dövlütlü devranlı yanlar oğudun. Oğudun diyarım bahtın mekanı, yanlanıp dur güllüyüşün mukami. Dünya dolup vatan şöhrat şanı, dövlütlü devranlı yârlar oğudun. Gansızlık bakı bir kararlığımı, bir taraf vatanım bahtiyarlığımı. Ömrümü de korkun arkadağımı, toy bayramla aynı günler oğudun. Gansızlık bakı bir kararlığımı, bir taraf vatanım bahtiyarlığımı. Ömrümü de korkun arkadağımı.